İş maslahatynyň başyndan soňra ýurdumyzyň saglyk goraş we derman senaty ministri Aman Nepetov ýol başyga diýen gomuna alınıp bolýan işleriň ýagdaýy barada hatabat bermek bilen ýylata ýokary halkara öňlerine laýyk gelýän lukmançylyk hyzmatlaryny bermegiň usullaryny mundan meýlekde kämilleşdirmek, degişli düzümleri toplumlaryň döwre barplaşdyrmak we täze ugurdaş tesgalar gurmak boýunça ýöňde durýan wezipeleri ýerine ýetirmek maksady bilen ýerul işleriň alınıp bolýanyny aýtdy. Hormatly prezidentime hatabat dinläp, ýylatyň saglygynyň goralmagyna we berkitilmegine, Türkmenistanlaryň durmuş derejesiniň ýokarlanmagyna gönükdirilen taglyk döwlet maksatnamasyny üstünlikli durmuşa geçirmek wajypdygyna ünsçekdi. Hormatly prezidentime bular barada aýtmak bilen döwletimiz tarapyndan taglyk goraş we derman senatlygynyň ösürmegine ägir türlü maliýe serişleriniň gönükdirilýänini belledi. Hem de olary netijeli özleşdirmek babatda ministre degişli taşyklar berdi. Soňra hormatly prezidentime ýurdumyzyň mali ykdysat toplumyny alynan daşary ýurt kar serişlerini wagtyny gaýtarmagy üçin etmek boýunça işleriň nähili meýilleşdirilýäni bilen gyzyklanyp, serişleri gaýtarmagyň möhletini uzaltmak boýunça kar berjileri bilen işleri geçirmegiň möhümdigini öňçekdi. Döwlet başlarma kärhanlary taslama kuwatyny çykarmak üçin ýerul şäherleriň görülmegini esasy wezipeleriň hataryny görkezdi. Şunuň bilen baglykda döwlet başlarma toplumyň ýol başlarynyň hatabatlaryny dinledi. İlki bilen Merkezi Bankyň başlygy Anna Durduýew milli ykdysadyetimiziň puwdoklaryny, şol sanyna ägir türlü eksport kuwatyna ýa bolan neft-gaz toplumyny, himiýa tenaгаtyny, energetika, ulug dokma toplumlaryny ösürmäge gönükdirilen daşary ýurt maýy goýumlaryny gaýtarmak boýunça ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime hatabat dinläp, döwlet maksatnamalaryna kesgitlenilen halkymyzyň abadançylygyny ýokarlandyrmaga, Türkmen döwletiniň ykdysady kuwatyny puwturlandyrmaga gönükdirilen gaýry goýulmasyz wezipeleri ýerine ýetirmek maksady bilen ýurdumyzyň ministrlikleri, puwdoklaryň duranyş edaralary we banyklary bilen birlikde degişli çäreler görmegiň zerurdygyna ünsçekdi. Şunuň bilen baglykda Merkezi Bankyň ýol başlygyna anyk taşyklar berdi. Şeýle hem döwlet başlanmady milli pulun himmetini ýokarlandyrmak boýunça hem işe degişli işleriň geçirilip, daşary ýurt puly bilen bagly amallaryň düzgünleşdirilmeligini, banyklarda müşterilere ködürlenýän hyzmatlaryň görnüşlerini geňeltmegiň hem de medeniýetini ýokarlandyrmagyň, müşterileriň manat serişlerini resmi hümmeti boýunça daşary ýurt puluna çalşanna, gadyraşdyrjy namalaryň birja edilişine gödegçiligiň ýoly goýulmagynyň möhümdigini öňçekip, bu wagtda ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary, döwlet howpsuzlyk keňeşiniň sekretary Amanowa degişli taşyklar berdi. Soňra Daşary ykdysady iş bankynyň başlygy Jepparow Türkmenistanyň 2020-2025 ýyllar üçin daşary ykdysady işini ösürmek boýunça maksatnamasyna laýyklykda maýy goýumlar çekmek boýunça görülýän anyk şäherler barada hatabat berdi. Ýurdumyzda eksport ugurly we daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň gorny tutýan önümleri artdyrmak hem-de Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan halkara gaz geçirjisi taslamasyny durmuşa geçirmek maksady bilen maýy goýumlar çekmek işleri alınıp barlýar. Häzirki wagtda bu mesele boýunça daşary mali düzümler bilen hyzmatdaşyk ýola goýuldy. Hormatly prezidentime hatabat dinläp, awraýly mali guramalary we banklar bilen netijeli gatnaşyklary puwturlandyrmak boýunça degişli işleri geçirmegiň möhümdigini belledi. Döwlet başlarma maksatnamada kesgitlenilen çäreleriň belirlenen möhletlerde ýerine ýetirmegini üçin etmegiň möhümdigini belläp, bu wagtda anyk görkezmeler berdi. Soňra hormatly prezidentimiz ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary Müşrikowa söz berdi. Vice-premier hormatly prezidentimiziň taşygyna laýyklykda ministrlikleriň we puwdoklaryň duranyş edaralarynyň daşary ýurtlardan çekilen kardylar boýunça bergilerine geçirilen teljerme işleriniň netijeleri barada hatabat berdi. Häzirki wagtda hereket edýän şertnamalary laýyklykda halkara mali guramalarynyň daşary ýurt banyklaryndan çekilen kardylar maýy goýum taslamalaryny, gurulşyk işlerini, tatyralýan enjamlaryň we teňkalaryň bahalaryny maliýeleşdirmäge gönükdirildi. Vice-premier şüýlüň 8 mart ýagdaýyna her puwdok boýunça özleşdirilen kardylar hem-de çekilen pul serişleriniň galynlaryny gaýtaryp bermegiň gözeňde tutulan möhletleri barada maglumat berdi. Şeýlekem ýurdumyzyň halkara derejesinde tölege köprüligini durnukly saklamak, ministrlikleriň we puwdoklaryň duranyş edaralarynyň daşary ýurt banyklaryna we halkara mali guramalaryna kardy borçnamalaryny öz wagtyny ýerine ýetirmek maksady bilen mundan meýlekde ýerul işleri geçirmegiň meýilleşdirilýäni gaýdyldy. Hormatly prezidentime hatabat dinläp, vice-premier gödegçilige diýen goýumlarynyň ýol başlarynyň, aýratynam banyk gulgamynyň ýol başlarynyň alyp barýan işlerinden üren nägiligini aýtdy. Milli liderime de mali ykdysat toplumyň iş barada aýdyp, häzirki döwürde döwlet eýetçiligini hususlaşdyrmak boýunça işleriň degişli derejede gurulmaýanyny belledi.
Mundan başga da hususlaşdyrılan kärhanlarda we desgalarda hususlaşdyrmagyň şertleriniň ýerine getirilişine talaby laýyk gözegçilik edilmeýär. Hormat prezidentimiz Mali we Iqtisadiýat ministrliginiň işine üns çekip, onuň üstüne iqtisadiýatyň hususy puwdugyny, şol sanyna kiçik we orta telekeçiligi ösürmek boýunça döwlet syýasatyny amala aşyrmagyň ýüklenendigini bellädi. Ýöne muňa garamazdan bu ugurda işler degişli derejede alınıp barylmaýar diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Şunun bilen baglanykda telekeçilik ösürmek boýunça itaati işleri tenagatçylar we telekeçe birleşmesi alyp barýar diýip döwlet başlarymyz Mali we Iqtisadiýat ministrliginiň bu ýurda ýeterlik işçilik görkezmeýändigini bellädi. Hormatly prezidentimiz o milli maksatnamasyny durmuşa geçirmek boýunça alınıp barýan işleri de ýeterlik derejede gözegçilik etmegiň möhümdigine üns çekdi. Bu maksatnama laýyklykda medeni durmuş maksatly desgalaryň şeýle hem täze häzirki zaman obalaryň we şäherçileriniň gurulşygynyň ýeterlik tepkinine alınıp barylmaýanyny bellemek bilen hormatly prezidentimiz gurulşyklaryň möhletiniň ýygy galmagynyň sebäplerini teljermegi taşyrdy. Milli liderimiz Merkezi Bankyň ýol başçysy Ana Durduýewa ýüzlenip, ýurdumyzyň banklarynyň işlerine nägileliklerini bildirýänini aýtdy. Banklaryň etaty wezipesiniň milli manadyň hümmetini durnukly saklamak bolup durýanyny bellemek bilen döwlet başlarymyz bu wezipeniň yaramaz ýerine getirilýändigine üns çekdi. Häzirki döwürde bank ulgamynyň esaslyk maýasynyň derejesi umuman o diýen ýokary däldip, hormatly prezidentimiz onuň derejesini ýokarlandyrmagyň zerurdygyny aýtdy. Biçare bank ulgamynyň durnukly, tazaşykly we ygtybarly bolmagyny üpsün eder. Banklaryň bäsejige okuyplygyny güýçlendirmäge, hyzmatlar badaryny ösürmäge we müşterileriň önümini ýokarlandyrmaga ýardam eder. Şeýle hem ykdysadyýatyň beýleki puwdoklary bilen şol sanyna garz işini işeňleşdirmäň asabyny netijeli öýdary hyzmatdaşlyk etmäge iterge berer. Bank ulgamyna ýöňde barjy maglumat tehnologiýalary ýeterlik derejede ösürilmeýär we ulanmaýar. Bu bolsa umuman banklaryň işine yaramaz täsir edýär. Hudusanna ýokary gelli bank hyzmatlarynyň we önümleriň giň toplamynyň berilmegine, maglumat üpçünçiligine girdeçi almaga yaramaz täsir getirýär. Döwlet başlarymyz ýöňde barjy bank maglumat tehnologiýalaryny ornaşdyrmak bilen bagly işlerim çaltlandyrmagyň möhümdigine üns çekdi. Şunun bilen baglykda hormatly prezidentimiz Merkezi Bankyň ýol başçysyna kesketlenen işleriň öz wagtyna ýerine getirilmegine gözegçilik etmegi taşyrdy. Soňra hormatly prezidentimiz vice-premier Müşýekowa hemde banklaryň ýol başçylaryna ýüzlenip, ýurdumyzyň bank ulgamynyň işini oglandyrmaga gönükdirilen birnäçe anyk wezipeler kesketledi. Olar bilen daşary ýurt karlaryna hem işe gözegçilik amal aşyrylmalylar. Döwlet başlarymyz bu ýurda töwekkülçilikler boýunça wagtyny ýerur işleriň geçirilmeligine üns çekip, daşary ýurt kar serişleriniň bellenlen möhletlerde gaýtarylmagy üçin ýerur çäreleri görmegi taşyrdy. Täze önümçi kuwatlyklarynyň gurulşy üçin daşary ýurt maýy goýunlary, şol sanyna kar serişleri çeklenne, teňki ykdysady esaslandyrma düýpli teljerilmeler diýip hormatly prezidentimiz belledi. Gydyklanýan tarap buýrujy we kardaljy bilen birlikde halkara tejribesine laýyklykda tassamalaryň özüni ödeýişiniň möhletleri, taýýar önümleri ýerlemegiň bazarlary teljerilmeler. Hormatly prezidentimiz sözünde dowam edip, daşary ýurt karlary çeklenne, mümkin bolan derejede pes göterim meselelerini we ýurdumyz üçin bähfitli şertleri gazanmagyň möhümdigine üns çekdi. Şeýle hem hormatly prezidentimiz banklaryň ýol başçylarynyň işiniň netijelerini birinji şäherýäň hemde ýarym ýylyň netijeleri boýunça baha berilejekdigini belledi. Soňra hormatly prezidentimiz masagada gatnaşyryp ýüzlenip, biz diňe oňyn makroiqtisady saklap galman, eýdim ony berkitmeler diýip belledi. Milli manadymyzyň hümmetini durnukly derejede taklamalar diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Ýurdumyzyň konstitusiýasyna laýyklykda bazyr ykdysadyýatyna geçmegiň depkini güýçlendirmek wajypdyr. Döwlet diňe ýurdun howpsuzlygyny we goranlyk ukybyny üpsün etmek üçin häkimiýet ygtyýarlyklaryny amala aşyrmaga ýerur bolan emlägi durandyrmalylar. Hormatly prezidentimiz diňe diversifikasiýa ýoly bilen hemme taraplaryň özen ykdysadyýatyň ulak geljekde de durnukly boljakdygyny belläp, öz möwritini geçirip barýan we geçiren bäsejige ukyply däl önümçilikleri aradan aýyrmagy, innovasiýalary, täze tehnologiýalary ornaşdyrmagy ýetlenlen ykdysady gurşaw döretmegi, döwletimizi tenagat taýdan ösen ýurda öwürmek üçin alınıp barýan işleriň depkinlerini düýpli güýçlendirmegi gaýry goýulmasy wezipeleriň hataryny kesketledi. Şonuň netijesinde bütün dünýä bazaryna ýurdumyzyň münasip orny eýlemegini gazanmaly diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Döwlet başlarymyz Mali we bank karz ulgamyny döwrewap ýagdaýa getirmeň ýollary bardy hem durup geçip, karz serişleriniň elýeterli bolmagyny üpsün etmegiň we mali hyzmatlarynyň hirini ýokarlandyrmagyň wajypdygyny üns çekdi. Bu bolsa diňe bir ykdysadyýetçi näl, eýitim raýatlar üçin hem şeýle bolmalylar.
Bu ýugurda ilkinji nowatda gozgulmaýan emläk üçin bilim we tarpy çykarlary gödüňe tutulmalylar diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Döwlet başlarymyz ähli ýol başlardan daşa ýurt puluny gelip gowşaýan terişleriň göçlerini artdyrmak orny tutan ýerli işlemegi, beýleki döwletlere iýerleýän haritlaryň göçlerini artdyrmak ýollaryny gözlemegi talap edip, olardan bir mesele boýunça anyk tekliplere garaşýanyny we bu urda islenlik tekliplere seretmäge taýýardygyny bellädi. Soňra hormatly prezidentimiz iş maslahatyna gatnaşyp ýyldanıp şeýle diýdi. Hormatly ýolbaşlar. Men bar bolan kemçilikleri düzeltmek üçin gyýyt wagtyny hem çözmeli wadipalarymyň diňe bir bölegini belläp geçdim. Elbetde olary ýerine ýetirmek aňsat bolmaz. Eýnansak da durmuşyň durluglaryny hende köp sany soralar we kemçilikler hem bar. Biz bu soraları öňet bilýäris. Ötürüşümüzde ziyan veren piyasayçılıkları yeňip geçmek için başlayan bir öz öğretmenlerimiz hem gıyşırlıkla devam ediyor. Bu oldu. Şöyle ahlem yoldaşlar cana yaman tutunyalan ihlasla işlemeler. Dünyamızda yende köp tane kıyınçılıklar bolmagy mümkün. Biz bir kıyınçılıkları yeňip geçmeye taýýar bolmalyr. Ýöne kıyınçılıklara garamazdan bilýän bir öz öğretmenler hem ýolumyz bilen gıyşanyňy öňe gönderdi. Ýani öňe we diňe öňe gider. Muňa üçin biz ähli mümkinçilikler bar. Hormatly ýolbaşlar. Şoňky iş maslahatymyzy hem tamamlamak bilen men ýa-da zady, ýagny bize häzirki döwürde iqtisadiýetimizi hem çalp tepkinde bilen hiltadan ýokary derejä östirmek we belende hem gallarma upşin etmek okyply. Bir ýaş ýol başladan hem de täze döwlet maksatnamadan hem ýerudyny aýraten hem bellemek isleýär. Ýolumyzy östirmek hem täze maksatnamalary jemi içeriki hem önemi düýpli artırmak gelem wazipeleri çözmeye mümkinçilik berer. Agyrky netijede bolsa mehriban halkymyň hem hal ýagdaýyny we ýaşaýyş hem durmuşynyň hilini hem ýokalandyrmagy şert döreder. Hormatly adamlar. Araňyzda çykyş etmek isleýän barmy? Ýok bolsa onu biz şunun bilen iş maslahatymy geçirip gutarýar. Men siziň ähliňize bir jan saglygyny we mal paran işiniňde bundan beýle aktam üstünlükleri arzu edýär. Sag bolun.